Türkmenin içinde silanyan, Türkmenin içinde teberrik deyip ata babasının hormatına silanyan adamlar evlat değil ya. Evlat dediği oğlan uşak qova adamlardan önü veseller dediği. Ine evlatlardan desla baysak işan diyecek. İşan dediğinin asıl kelimesi Farsça kelime. İşan dediği hormatlı adam dediği. Hamanı bir adam adını bilmesek ağam demeyes mi? Ya hedret diyes. Hedret. Oham işan şöyle din taraftan, dünya taraftan neydi? Din taraftan hedret dediği. İnnamanı bir adamı ulul duvaydılsa, şayet dünyada da ulu makamlı olsa, sultan olsa da hedret deytirler. Ama işan diyecek olsa din taraftan hormatlı adam deytiği. Adam deytiği. Moğol işan, ahun işan, hoca işan, şeyh işan, at işan, işan hemmesine yaraya. Bir Moğol'la mamımız bir işanımız diyemal. Bir adançı işanımız diyemal. Hala mahtumul işan, mahtumul işan. İnne mun atavavas teferrik bolmasa da özü bir qowca adam bolsa işan diye vermeli. Muňa düşünükli mi? İşan diýdiği bir hormatly kelime da. Hamana bir molla bir ýanak atavavas bir teferrik adam der. Atavavamız çoban, soluk, sözle birin. Naham, ýöne bir qari bolupdyr, qari işan diýýär. Muňa düşünükli boldymy? Emma ewlatlar hakda bir işan ewlatlyk bilen işi ýok. Evladı da işan dip bolýar, evlat däk de işan dip bolýar. Emma evlat hakda. Men bir zatlara aýtjak, ustadymdan öwrenen eşden zatym. Ustadym Jebbar Ahun Taksir nitnahat, onuň ustady Saltan Mäde Ahun Taksir, hiwada alim mulqaydan adam. Onuň da ustady Hazreti Beýik alim Ubeydullah Bezzaz Kuddise sirruhdyr. Indi men ustadymdan öwrenenim. Ewlatlar Hulefai Raşidin 4 çarya. Ebu Bekir Siddiq Peygamberimizin yerine oturan Halife-i Resulullah. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu teala. On evladına ondan önü vesellere şeyh diýerler. Şeyh diýdiği bäde Arap dilinde iň garrysı, iň ulus diýdiği da. Ama Ebu Bekir Siddiq'tan önüne Türkmen şeyh taýfa diýse, biz şeyhlerden diýse Ebu Bekir Siddiq'tan gelýän önü meseleler diýdi. Ebu Bekir Siddiq Türkmende näme işleýär diýämesin bir wagtda. Olan akçyklarynyň, çoğuluklarından din İslam ýaýrasyn diýip gelirler bir ýurtlara. Türkmenden, Farsda, Bulşda, Kürtde, Arap ajamda tamam